Salam gaderly vatandaşlar, salam mehriban illeşler. Salam Halmurada hoş geldiniz. Salam salam Oles şahyny. Salam hormatly ýurtdaşlar. Ene ahir soňy bir ay daha bolaýdy öýdändi kiminiň efire çykmandy da bilelikde. Ay boluverendir. Ene Kasabada mı da boluverendir. Ay ene şuň ne nesip edenden ne kimde de firde aýdy berin haýdy teman bolgaýly bu. bugünkü temamız neme bolsun Halmurada? İkimizden düýpli molla, şoň üçinem dinen urun edeliň. Aýdy berin onu. Tütüs ikimizden molla, dinçil. Ya bu bir diyarlar ayağallığını kellesine daha soraşıp o yerine daha da tışıp yankı neme edip başagay millet eşek tedegini guratman gatnayalar Mekke tarap şu daş ellemene musulman bollukta aynam ettik kana dinin Allahu Ekber de näme ay mena dilime de gelen ok aytmaly sözler ýöne şol o din ömrünü bir Kur'an diýilen dadyň bir gatyny okap görmedik. Ya bir sany ayet bilmeýän ýatdan ya bolmasa arapça bilmeýän, oka bilmeýän. Ay şol adamlar eşek tedeni guratman Mekke gatnaýarlar. Mene hayran alýan Halmurada. Bir ikimiz galypdyr gitmedik Mekke. Yo saparaga da var. Ya o Saparaga da var. ana bular inni dünkü aytmaýyn ýetsem ol bu dik durup buduna diýip berenler. Ol neme aýdyp berýär watandaşlar. Mereka da gelse de diňe şol gara içmäge gelýän ýaly ýa mollalar çeýne uýup getirýärmişler. Çeýne uýup getirýärmişler. Sağ çok munda. Hawa ýygnagy bar ekene jaň edýärler. Yo ýygna soňa roýaýla aýdy ber. Hawa. Inni men aýtjak bolýan adam bul ömrüni din ilýän adyň ýysyna malmadyk adamlar inni ýanky bütün keşfini ütgedip ýanky nemesini ütgedip häsiýetine çen ütgedip gatnap ýörler ne neme ol sahypalaryna girseň nemedir çilim araktan başga gyýdelinden başga keypi sapalykdan başga bilýän zatlar ýok. Şolardan 5 wagt namadan başga da çykýar emma mene Mekke gidip o reklam edýärler dini. Şol inni sade halky näme etmeli? Ana dine gidip geldi hacı boldy diýip ne şoňa taqdim etmeli. Halk prostoy olturan halk sade halk ana Mekke gidip gelipdir mi hacı bolupdyr. Ne şu ýa goşadyrnyň içinde hacı bolýar da. Türkmeniň sade pahyrlaň düşünjesiz ýanky bir näme diýilýär jahil halkyň gözüniň öňünde oýun oýnaýarlar da. Ýanky gidip günasyny ýuk gelýär. Ýa olar toba etdi bolýar da, toba edipdir. Toba edipdir, gelipdir, indi bular hacı bolupdyr. Indi bular hacı bolupdyr. Awa. Indi Allah jan niye videosu var ne Hasem kanalyna goýupdyrlar Allah jan niye. Indi şunun neme zat ýokdur diýe, sogaply zat ýokdur diýip daşy elini batyryp oňşaýa otayda näçe mikrop bar. Milyar. Men aýdýan hawa bolly degirtigine oňşadym. Hawa gitdiň geldiň hawa. Ay inanjaň türkmene bu toba edik, toba gelipdir diýe. Toba gelipdir diýe inanýa inni bir diýe berwetçilik etmez diýe. Ya olmasa dogry ýollan ýörer diýe, dini ýollan ýörer diýe. Ýörärmiş olar ömrüni bozoklyk edip ýören adamlar, ara geçip çilim çekip gyýdylar bilen şey edip ýören adamlar Mekke gidip geldi. Bagty çup ha. Inni ýene dogry ýola düşermiş ol. Ölse de düşmeýär. Ine ertesi gün ýene başlar öňkü nemesine. Ya olam gelip nemede çeýnegi doldurup araktan ýuwanlar ziyaretini gelen soň. Niyazbyň edişýär. Men aýdýan bulan hemmesi dine uýaýdy, geň göräýmeli. Burdan bir saat ýok ýerinden durşunup ýanky rejimiň nemesi ütgedi. Politika, siyasat ütgedi.
Yani GTT var. Uğramatçılıklı terör toporun bütün siyaset ütgüdü. Dine karşı. Öňe sakally görseler tutup Siriýadlary. Yani ağzına arak koyup yenedip bunları basmak bilen Wahhabist diýdi, yene diýdi, dinçil diýdi, daşna adam üjriýä diýdi. Bahana baryn tapıp basýadylar. Aýyny 5-10 ýylyň içine näme boldy? Näme ütgüdi? Innem alıp bular hacı bolup ýörler. Aýagylyny gatnap. Bir-birinem görüler ýalar. Yani bir bozoklu edip görün, aydalı bir bozoklu edip görün, avada adam değil, bozoklu edip görün, molla bolup gidip, yani Mekka gidip geldi mi? Düzelipdir, toba gelipdir, he? Buna, yani sade halklanıp taşını işe, hana hacağa aydıp ber, hani nemeler olup geçti, ablam hacı taraf aydıp ber, yani olmalı. Ayne katı kovum neme yerken, ayne Mekka gittim, peygamberle elleşik kayıttım, ay plan tuttugan, ha o daş getirdim o taydan daşçaga da adam getiriyormuşlar da neme yadigarlık yal şu tayının toprağa ya o tayda yine me daşta görüp hem yer daşçaga şu taydan alyanırlar da aynı mukaddesine oğşan manglengde degirin da attı iştirip takılı koyan olmalı daşna adam işirip şolong ediyen hareketi de onun kaça gidip gelipdir deyse gözün aydın'a da bar yarar halk öýüne şol adamın yani onun sade halkından ya ha onu pokçuluk etseňem uğram ekeni, ne Hudaý geçirýän eken, gidip gelseň bolýar diýerler. Olaň şo taýda günäni etmeň, bul haram işler etmeň diýen ýok. Ýörelge näme? Gidip günäni ýuwdurup gelip bolýar diýerler. Näme etseňem bolýar. Diýmek, bulaň ýöredýän politikasyny, siýasatyny adam öldürseňem bolýar, gyýdorlasaňem bolýar. Hawa birine bir günäde baryn ýumkap türme bastyryp yenedip bir iň soň kadam bolsaňam bolýar, ýöne haja gidip gelýän goýun parasaja bolup gelýän. Hemme günäleňem ýuwulýar, towa gelipdir. Hani no adam boldy, towa geldi diýip aýdýarlar. Iň esasy ýörelgeli söz towa geldi. Indi bir näme üçin aýdýan men? Adamlaryň aňyny, beýnisini ýuwýarlar. Pokçuluk etseň edibermeli. Ýöne Mekka gidip gelýän olyn ana arasalanýan. Beýdibem näme reklam edýärler? Mekka gitmek üçin adamlar bir gidenini pul tapyp gözläp başlary. Qarz kabul alyp, ol kabul bolarmy ol? Sen çağalan garny aç. Sen qarz kabul alýan. Kaçan berjeňem belli däl. Ýolunyň bakasam adından $1000 çıkar oňa. Adından. O taýda bardan iýje gişeň we bugün barp ertir gaýdan oga sen atel almaly, yatmaly, turmaly, ýemeli, içmeli. O taýda taksyly ýeneli gatnamaly. Adamlaň çykdyrysy eken, wiza açmaly. Ujak açyp duran ýok. Sen wiza açarsyň. Ol özüni oňorýan, oňormaýanyň baryny da bizatka baryny berip çağalaňym bir ýyllap aja oturup senem şol jaga diýilen puluňy indi şol haja gitmek üçin bermeliler. Şeýdip diş tırnak bolup görenler var. Halmra da şo haja gitjek bolup. Şo näme üçin reklam edýärler? Näme bitirýär indi haja gitdi gel. Men bara watandaşlar. Hiç dinin garşydaşy däl. Meniň garşysyna gidemok ýöne şo pokla adamlaryň reklam edýän adyna gaharmaýar. Pokla adamlar güýç etmeýän adamlaryň öňüne geçip öňünüp, "Men haja gidip geldim. Ana siz gitseňiz menem kömek ederin da" diýip öňünýän bolmagy mümkin. Adamlar onuň başagy bolup başlaýar. Bizem gidelin. Ana bir wagt menem günä edipdim. Gidip ýuwup gelelin. Günämi de diýip. Mene şu zatlar reklam edýärler halkyň ortasyna. Halkyň öňüne çykyp bunam öz kanallary var. TikTok diýdi, MikTok diýdi, ýene diýdi. Ol näme diýdi? Atlara var bir topar. Instagram diýdi, ýene diýdi. Goýýarlar. Adamlara görýär, o samsyklaň patpisçikleri käne. Halkam şoňal samsygy dinleýär gidip, bize dinleýän oklar. Şoňal samsyk nirde samsyk gawazar. Näme diýär? Aýtmaýyn o sözi.
Yani özünü derejesine göre tapyalar da yerini. Onun bolluğu değil. Şu halkın beynisi bilen oynamak. Yine gaytim soğağı işeden oklar da günah işe diyorlar. Halkı öcüktürüyorlar da o halkım gidecek bol şu tarafa gidecek bol günahı bir vakt giden bir günah işeden varsa şon yumalı ne giyeceğini yat bilmiyor da şon yumalı bir tane etmeli yumalı deyip kart kovala girip gitmeli oluyor. Şon gali diyenler var. Kellesine şu fikir otur. Ölmeken yumalı günahı deyip. Bana şon reklam ediyorlar. Yani şon için ayden bir dine bir üçümüz kalıptır. Mekka gitmedik. Yani ne gen oryan adım ne şu yine Putin mesela gelsek ola mine birden Müslüman olaydı Putin. Minne dille diyenler o sünnet adettirenler yönü dille diyenler o müftüsü çıksa ya Assalamu aleyküm Vladimir Putin niye oynarım aleyküm salam deyip cevap veriyor da bütün zal el çarptı bütün zal oturanlara Müslüman zal oturanlara köpüsü gelen mihmanlar da men aydiyan ine ediyen mikirligi yine oynalayan yan siyaset var. Dini öňe sürüp oynalayan siyaset. Yine olan bir görünüşü. Türkmenistan'a başka görünüşü var. Orsetinde Putin'in kellesinde de başka bir görünüşü var siyasetin. Nämetmeli daşına adam üşürmeli daşına yankı musulmanları çekmeli. Ağızlarını biriktirmeli. Onun için nämetmeli olan Kur'an almalı. Okşamalı, manglayına değirmeli. Esselamu aleyküm diýse aleyküm salam diýmeli. Ine onun bunlar yankı Çeçenlerim ay Vladimir Daş. Dağıstanlarım ay Vladimir Svoy. O kazanım başka yerlerim yerde bir Müslüman var orada ete Svoy. Ana bu yuvaş Müslüman var par yani bizim diyemedi dinimedi bizim religiyamedi ne uvajadı diye tiliya hormatlıya deyip bunların ne görüyorsun mu halmada siyaset ne oynalıyor görüyorsun mu? Şol dost kalmadı da Putin'in daşta uğrağını. Dost kalmadı olin. Özünün oryan devletler var, ösen devletler. Hemmesi karşı. Parmak basıp sağına sanam. Hemmesi karşı. Yönü kalan devletler var. Afrika devletleri var. Hindistan var, Xitay var, yavru nemi var, Arap devletleri var. Yani ne etmeli bulun? Şu taydan özüne yer gözlemeli. Şu taydan özüne bir arkada gözlemeli. Şey diyeyim, arkada gözle özüne. Katı doğru. Ana şoň ýaly bulan alyp barýan siyasata meni şoň ýaly samsygyrak bolsaňydan bolýar da edýän hereketine. Dogry. Şol zatlary düşünmeýän bolsaň ynany oturmalylar. Ay bular malades diýip. Ha bular özümiziň kekenli. Ýön durobara neme garaşýan amadyr. Ha nesip bolsa bular sünnet etdirer danym. Musulmanym kabul eder din, musulman dinim kabul eder diýip. Garaşýan amadyr. Anan janyň arasynda. Ortaýyň içindäkileri diýenler. Doğru. Ana kimler var daşta öğrenenni? Afrika devletleri şol Afrika devletleri var. Bunun arasında Müslümanlar var. Onun Arap devletleri var. Yine İran var. Yine bunlar yankı salam aleyküm diye aleyküm salamını kuvanıp ona oturacak nemeler yankı milletler. Ne sizin bir fikriniz alsam bu arada. Men hani şeyleri görýän. Halk bilen oynaýarlar başardığından. Hem Doğru. Türkmenistan hem Borsiýat. İkisi hem oynuyor halk bilen. Alçarı bana Aydar'a da adam koymadın. Doğru. O Kutara öyle konuştaydı. Şey yaptı. Yani Gülyas onu bu gatmır kıynaşlı problemalı mesele. Din meselesi, inanç meselesi. Sen başta gatı doğru bellep geçtin de. Ya üvesini ayttın da dine karşı adamda yani şol dini kapalayan adamlara karşı. Ya benim atam şu dini ak yürekten inanan adam. Beş vakit namazının bercayedi.
hiç kime yamanlyk etmän dünýeden öten adamlar sadakatyny berdiler, rehmdarlygyny etdiler, gorlawy etdiler, aşyk ýyllaryny onlarça çagan halas eden elime tamam. Hmm. Ýöne şolun ynanyň dinini ine şuňkylar gelip pohlap otyny men şoňa närazy. Men şoňa garşy. Şoň ine şo enemin atamyň roluny men öz halkymda görýän şu. Şolary ine aşyk oýnan ýaly oýnap otyrlar. Şuňdala men 92-nji ýylyň merdilim sepirip ine 20-31 ýyl bäri aýdyk gelýär. Şuny. Niýe 92-nji ýylyň aprel aýynda ýarnaky ministrlerini alyp ine Mekke Medine gitti. Ne için gitti? Sovet Soýuzy ýykyldy. Öňkü kommunistik ideologiýa ýok. Halk nämetçigini bilenak, nira urunjagyny bilenak, halka ideologiýa gerekde bir zada inanmalar garaşdy täze Türkmenistan gurmak üçin. Olarda da hödür edere cennet gelzat ýok halka. Halkymyzda näme bardy? 73 ýyllar depesinden basyp gelen din ynanjy bardy, sünneti bardy, dep destury bardy. Ine şolary oýnap başlady näýär? 50 ýaşdy. 50 ýaşdy 90-njy ýylda 50 bolýar. 40-njy ýylda bolan 52 ýaşynda şu Mekka gitmäkä muny sünneti ýatyrdylar näýär? Ine bolýan zatlary terep. Şol döwür Türkmenistanyň müftesiniň ornmasary bardy. Müfte özbek gitti, ornmasary bir aşabatlar ýaşyl bardy. Gyýdyn gyrna getip näýär? Öňüne oklar. Ine şol sünnet edýär näýär? Şondan soň aprelde gitti. O baran ýerine de şol ýemede, ýa şol Mekke Medine'de şo taýda konýak içýär. Ana awduklyň ýazgysy bar, ýany bilen giden. Yana. Şota ay bu bolanak beýle ýok. Ola näme bir ately görüp otyrmy dip konýakdan doýupdyr näýär şo taýda. Ondan soň şo taýda ýany bilen äkeden hemme ministrlerini özüne andyşdyrýar, weparlyk bardy. Ene şu keramatly ojokdy, siz maňa and içip weparlyk bardy. Hemmesem şo taýda and içip, awduklyň şo taýda, ondan soň ýanky bir nazar toýluşdyň şo taýda, ondan soň ata çarypsam şo taýda. Ay gara gorkýan adamlaryň hemmesini alyp gidipdir der şo taýda andyşdyrmak üçin bütün hökümetiň agdalary. Şo taýda da söz berdi näýär? Men azman dip. Şonam ine Türkmenistanyň halkyna ýaýratdy. Azmadygymy? Ine azmadygynyň netijesini görüp otyr. Bütün halk millet bol. Azanlyçylar. Nemesine O maýda şey barmada. Ol azmanyp ýanky garipligini, ýetimligini ýatladar ýaly çok oýnam asyp goýupdyr gapysyna ne baýdýar. Şonam ýaýratdylar gıybat edip. Bütün neme Sol ine sol Ayalhan çarrına bakarak diyen bir tawaf sözümüz vardı. Sol ertekini estip menim şu Ayal Türkmenin Ayalhan'ı bastırdı. Son sakkal yelmedi, murt yelmedi bir kelik yani bazıları çıkan morli adamlar sereden o gerdene görün tanıyar sakkal yelmemek gerek gale. O şekilde adam pisaçın sakkal murt götüren adam da. Yöne sol halkı ine niyaz otak vardı. Bir taraftan barladı, halkın arkasına durdu diyen görürünü yayradıp, yani halkı şeydir çökördü onu. Inandırdı. Yani altın asır, gölölü sığır, Mercedes. Hani ne hemen gördük. Bile oyunun etti, gitti. Yani iyi basarı var yani, bunu öldürüp tahta çıkan kurban oluyor. Şimdi bunda da hiç ideoloji yoktu. Halkı idine düşürür yani. Bir tersine yorup başladı. Dinden daşarak durmaly, aýdymsal, o ýanky bir şada horramlyk, onu çağırıp getirdi ýurda, bunu çağırıp getirdi, özü aýdym aýtdy, tans oýnady, maş getdi, gara bolmajasy boldy. O ştanga götürdi bütün dünýäň öňünde, ene maskaraçylyk. Inni görse, muňa da halk ananak, näme etmeli? Bilemýänem aýlanıp durun, halkyň duýgusyna geldi. Niýasyň döwründe bar bolan, soňra ýatyrlar, halk maslahatyn dikeltdi. Ağzına qaratmak üçün şu götü pampertli yaşırlar. Olar görülen zat yok. O näme maslahaty? Diňe ýek gadaklar aýtmyşlar, aýda sanda koýasan, öz aýtdy, öz goýdy. O taýda bir ýaşyl görüledim, halkyň derdini, ağzyny, bir kemter ýerini aýdan adam barmy, gelecek bardy, söhbet edilen ýer barmy? Ýok. Garşy tatlynyň ýok boldy, göpürdi, tapyrdy, ýasatyn ana geçdi gitdi. Indi
Soňky hem dogry belläp geçdim. Soňky 2-3 ýylyň içinde, soňky 2 ýyl esasana bulaşyp başlady. Siýasaty bilen hiç kim halkyny bulara gulak asana. Ondan bir zady getirmeli. Şu halk enni ýa-ni sabır käsesi pür dolan halk bir zady köçe çykmasyn diýip enni şolaryň dini ynanjyny ýene de gaýtadan ulanyp başladylar. Ulanýanam kim? Ene dinden çıkarlar ya dinsizler ya balagyny syp ýörerler. Her kadadyň öz dogrusyny aýtmak gerek. Oňa da kim meşewerli ene ler ýanymyzdakyny owan sanatly. Ene şolaň dolandyryş metodyny ene bular Türkmenistana ornaşdyrjak bolýar. Şoň üçin gelin gynlamyda da ýol ýokdur, ýigitlemide de ýol ýokdur. Inni okuwradan da Orsiýada da belli okuw jaýlaryny uratmaly. Şo taýda ors dilini öwrenken Türkmenistany soň ýankyşy ors dilini bilýärler üstü bilen Orsiýada gerek haritleri uratmak üçin. Bir, ikinciden Hytaý uratmaly. Hytaýda da okumaly bar. Esasan şo nebit sektorinden olaram gelenden soň ýanky Hytaýlyň dili bilen Hytaýlylar üçin Türkmenistanyň hemme baýlygyny şol tarapy uratmaly. Ýanky ventille oturmalardan garantda açmak yapmak. Ine bulan edip oturany. Onşon üçin basyp saklamak üçin din gerek. Bulan nähil din? Bir gülkünç datdy. Ne bu niýazy, ne bu atalogul, ne bulan daş töweregi. Ýeke gün şolaň halkyň aladasyny edip beş wagt namaza durany gören barmy eli künnük? Aýdyňmy? Ýok. Şolaň haýsy birini. Ine şular dinler bolýan bolsa, musulmançylyga gelipdi. Şular musulman bolýan bolsa, şulaň eden jenaýaty ine halkyň öňüne aýdyp otur. Şol sany türkmenlemede. Ine şular ben aýdyp otur. Peýgamber dogany birenin şeytanlar. Hemmesi daştawraglar. Ine şulary da aşlamalymy şeytan hökmüne ýa bizi de aşlamalymy? Şulaň edýän jenaýatlaryny açyp görkezýärligimiz üçin. Men şoň üçin aýtdym. Eger şular şu edýän jenaýatlary bilen, şu edýän hereketleri bilen, şu halkymyzy saldan düşüren gülleri bilen musulman bolýan bolsa, men şolaň duran dininde men ýok. Ýene bir gezek gaýtalap aýdym. Ya ha şolary degişli jezaty merseler, islam dininiň aýdýan ýemesi boýunça, kodeksi boýunça, ýoksa bu manyny şolary ynanýan halkym şolary şärik bolýar. Bir söz var. Şeytanın ağzlarını özününki dip. Ine şolar şu ulkun edip oturan işler ine şu akaba gabat geldi. Bular şeytan ağzlarını özlerinki. Sady halk dogry belläp geçdiňiz. Olar nädik gitsin Mekke Medine. Nädik bular emagisi Kaaba gitsinler. Ýeki köpük puly ýok. Bularyň aýda bir gezek gidip gelme mümkinçiligi bar. Tohumy bilen. Daştawra bilen. Ondan bular hacı. Halkym bulan aýak astynaky garamaýyk bolýar. Şol ýaky adyn aglamadyk ýigidin adyny Ýakup Gurbanow diýilýär. Onu biz internetde 4 ýyl bäri görüp gelýär. Goşa çüýşe arak konyak elini göräýdi, näme noýabrda, näme hanymlar jenaplar edip beren keýpi bilen beýle kysy bilen haram hemmede. Indi şol Mekke Medine kabul edýän bolsalar. Şo baryp milliardlarça adamyň başyna maňlaýyna silýän daşyn baryp şolam oňşap haramlak gaýdýan bolsa men näse ýok başa diýmem. Şonu men hacı diýip kabul edýän bolsa halkymyzdan garaga kysyn. Men şonu niçin? Ol mescitlerde kelleti oturarlar. Men näme etmeliligini dilime getirmeýin. Şolaň birinin pıttı ýekesi çykanaga adalatyň hatyrasyny. Ya şolar dini ýoly dogry dürst tutýan bolsalar, näme üçin şu edilýän işler ýazgaran? Näme üçin şu edilýän işler üçin islamda görkezilen jezany beren atlar? Şeytan da aşlamak üçin men şuna Mekke'ye gitmek zerur değil. Hani Aşşabat'tı. Haklısın. Daşlar vermiş olur. Daşlayacak bolsaň. Näme gerek ya daşlatmy köpet dağıdı. Ene bir halkymyzyň dine ynanjy ya bogorly ya ikiyüzli. Diline Allah canına Hudaýjan işidine bolsa hana cinayet. Adile adım cinayet. Şunun Allah'ın adı bilen ne diýerler? Ya Allah dine ynanjy bilen ne diýerler? Onsoň o dini ne edip durjak? Öz-özüňe anlamak bolýar. Men ýok olar ýaldadyň içinde.
Sen men özüne tamın geçen durmuşun bilýän, eden hareketlerini bilýän. Ýöne şolaň arasa ynanjyny bular poklap oturýar, men bulan dininiň içinde durjak adam da. Ýok. Şoň üçin inni şuun kugun bularda başga siýasat ýok. Halkymyzyň şu ýekeje galan bir arasa zat bolum hemmejiginiň kalbyna da dilinne. Halkymyzyň dilinne, din ynanjy. On mescide bar, maňlaýyn ýar, daşa urup oturan, hudi oturan türkmen ýok. Türkmen gara günüň ýylynda. Bugun kürsün tapla erteki gaýgy. Anlata. Ýöne şonu, şu başyny ýerden galdyrmasyn diýip, men Allahyň Hudaýyň ady bilen orkudýarlardy. Ene. Eger şol Ýakup Gurbanow, Hudaý hon musulman bolýan bolsa, onda men bu dünýede bilenim ýaly. Enne şol Putinli mesele gelse, ol bağışla, ol çağırın. Dünýäň ol Ýewreýler daşyna üýşürip Moskwada şolar jöhütleri şalom diýip olara salam berip oturan. Enne bugun kugun, ana enne Ýewreýlerden ýerde gördi. Enne görse şol ýa sen aýdysyň ýa daş töwrüni musulmanlar jemlejek bolýardy. Sen bular jahil millet köpesi. Okuly bilimle çykyş edýänler şol Putiniň tarapyna ýa başga bir terror tarapyna. Ýöne bir Suriýaly adamlardan özüne goşun ýygnaýy. Sen Waleyküm salam diýen bolsaň näme üçin biziň inni Merkez Aziýa döwletlerimiň bäş döwletlerini, Azerbaýjanyň boşluk alty beýleklerim näme üçin sen şu döwletler milletler halkyna kömek edenler? Ene sana waleyküm salam Putin. Ha? Sen näme üçin Türkmenistan ýerasy baýlyklaryny edil polisosiýal sorup otyp? Şu aleyküm salamyňmy? Uygurlar diýseňiz, Uygurlar näme üçin kollanýar? Uygurlary men ne Erdogan marada aýtman meselemde geljek. Ýöne näme üçin ol görün hakkyn, ha? Ne bolýar onuň ştaýda ýatlady. Ene Uygurstanyny 1993-nji ýylda men ýa Moskwadadan şu taýda Uygur diasporasy ýaşaýardy Moskwada. Ýa-ni şol Hytaýa garşy Uygur halkynyň azatlygy üçin ýaşolary awtonom respublika jemgyýet öwretmek üçin göreşýän adam. Şola biz bilen ara gatnaşyk sakladylar. Täp Uygurlara ýa-ni hem sünni musulman hem dili ýakyn bizi. Şu Uygur diýilen halk şu özbekler biziň goňşymyz. Özbek dogalam. Şola bilen bir alman deň bölenýär. Dilim, dinim, däbem, desturum, egine şyym. Hemmejik bir meňdeş. Ene özbeklere iň ýakyn millet ene Uygurlar. Şol döwür, ondan bir gün olar aýtdy bizde miting geçirýär, şol Uygurstanyň güni Hytaýyň emesi bar, elçihanasy Moskwada. Şoňa güne barýar, gelin sizin bize gorluk berin, ýollaş bolun diýip. Gitdik bizem 2 tane türkmen, 2 tane özbek, bir täjik, ýene Kyrgyz barmydy? Olaram bir 10 adam, aýgara bir 10-20 bolsa elçihanaň öňünde durdup. Olaram maňyrda ýetişmeliginden bir kino düşürýär. Hytaýyň kylap, kimdigini biljek bol. Ene şo taýda şolar aýtdy. Uygurlar. Biz 70 milyon halk şu Hytaýda. Ýöne biziň öz bir toprağymyz ýok, Uygur bilen atlandyrylýan, ýa Uygura degişli. Biz şonu özümizde awtonomiýany isleýär ýurduň içinde. Awtonomiýa diýmegem hana hemme ýerde bar. Näme Özbekistanda ýok, biziň Garagalpaklarymyzda olaram awtonomiýa da. Ya Orsiýadyň içinde gitme awtonomiýa. Näme üçin onu ýa-ni ýemesi Xi Jinping'in dostumy, dogan ogluny, arkadagymy, ýa-ni Putin'in arkadagy bolýar da, Hytaýyň. Näme üçin? Putin oň arkadagy, inni ol oň arkadagy boldy. Hawa, inni o hakyky ýerini çalşdylar. Inni näme üçin ol? Ýa-ni Hytaýdaky 70 milyon musulman Uygurun üstüne böküp geçýärdi. Ştaýda inen gaýdy emede 2 milyon musulman arkadagy bolup çykyş edýär Putin. Ha? Ene problema nerede? Şu problemany, ene şu 70 milyon halkyň ykbalyny hiç bir men musulman diýen döwletiň ýol başçysy diline getirip bilýänler. Ene şu gadadaky şu mahal bir ýol başçysy Hamas. Öten ýyl aýtdylar ýol başçysy çykyp. Biz ýa Uygurlar gorlamda sebäp olar separatistler diýip.
separatist diýmegem döwleti böljek ýa aýraty nimetjek bolýar. Hawa. Onunla Putin separatist dälmi? Näme üçin onu ömän bir Krymy bölüp aýyrdy? Näme üçin o Donbassy ýa Luganskiň aýrýar? Ha? Separatist dälmi? O öz garaşdyrlygy üçin özüne bir territoriýa bir bölük öz dolanýyşyny dileýän soraýan millet separatist bolýar. Indi ştaýda öz türkmenlerimize ýüzlenesim gelýär. Seredin. Bir men o näkesi atlandyrýan sebäp men hiç açan hiç bir kitabyň ýakylmagynyň tarapdary däl. Ýakylýan bir kitap okumaga deregi bolmanyň soň ýa pitrak edenden soň. Ýöne şonu bil katlaýyn adamlar özükdirmek üçin islenip dini kitap ýa beýlik kitaby ýakýan men halamak ýigrenýär. Kim bolaýsyn o tiresi taýpasy milleti dini. Men on tarapdary däl. Indi şonu Şubeýetde bir adam iki adam ýakypdyr diýip bütün Şubeýet halkynyň üstüne müjabat atýarlar. Ana 2-3 tanyny atyp öldürdiler. Ýa-da Brüsselde. Ine Hytaý demonstratywna her ýyl yüzlerce, müňlerce Kur'an-ı Kerim göz edip obalardan, öýlerden ýygnap şäher merkezi mesela ploşadyna ýa köşesine ýygnap şotaýdy, otlap ýakýarlar. Näme üçin şuna ses çykaran atlaryny? Ýa ses çykaranda ene musulman bolsaňyz ene alada. Bir ýerde bir kitap ýakanyny görýäňizde her ýyl ene yüzlerce, müňlerce ýakylýan kitaby görüňiz, ýa hak hukukda olup baskylanyň 70 milyon Uýguryň problemasyny görüňiz. Näme şowa kör bolýar? Ana onun adalet. Din näme talap edýär? Adalaty talap edýär. Arasa bolmak talap edýär. Hakikaty söýlemegi talap edýär. Yalan sözleriň şeytana şäherlikdi şu taýda ýazylgydyr. Ýöne bir zat sen dogry belläp geçdiň. Biz ikimiz Kur'an-ı Kerim'in gatyna çan adamym der. Dini aňyrbaş bilen adamym der. Ine bilýän, görýän, okan, okuwun gotoran hani keminämiz bar. Şoň näme diýse, şoňkyny eşitdiýär, diňleýär, özünde netije çykarýar. Ýöne şu neçeli keminen getiren faktlarynyň ýa delilleriniň garşysyna ýeke adam çykyp ine şunyň ine şu taýda şu sürede görkezden zadyň ýalňyş diýip aýyp bilen men istemem. Bar bolsa çytyrlar. Ýöne ondan siz kapır diýip ýüz tutmak bolgaty elken stat bolýar. Özlerçe diýen adam özü şeytanyň adam bolýar. Eger hana döwletimiň ýol başçysy hana men şolaň şeytanlygyny ne görkezip aýdyp otyr faktlaryň üstüne. Sen şolara uýan bolsaňyz onu şeytanyň azyryp ýetişdiren näme bolýar? Nöker bolýar. Ya şolaň gemesi raýaty bolýarňyz-da, indi şo goýun edip saklaýan bolsa raýat bolýar. Ine ýurtdaşlar, ine gönümel söhbetdeşlik etmeli bolsa ine men pikirim şol. Din meselede. Näme üçin beýle bolýar? Näme üçin halkymyzyň iň bir duýguly ýerlerini oýnaýarlar bular? Ýöne şu İslam dininiň ozal bizde de din bar. Gök taňry bar. Ene tamam görüň berer biziň aňyrdan gelýän gök taňrymyz bar. Bizde ot paradlyk bar, näme bar? Indi ana dün aýdyň bilen kemine şol soraw jogap aýdyp otylar. Biziň geçmişimiz ýanky jöhütler bilen baglanyşykly ýa gatnaşykly bolupdyr. Şo biziň tahyýalarymyz gelin gyýlan evine şügi beýleki zatlarymyz garşyp gidipdir. Belki bular guda garnaşyp bolandylar. Kim bilýär garşyp ýaşan bolsa. Onun için onları jöhüt barmak çoğmaltmadan azın tarihimize de seyredelim. Biraz olmasa genetik ekspertiz edin. Bardı o iki yakını sesi çıkanak son kudur. Ay yine men 4 arkan milyon, 5 arkan milyon men arasında Türkmeni beylekileri güzel yapıyorlu vardı. Nişoları o zaman maslahat verdim, yana bir gezek maslahat verdim. Hani genetik ekspertizden geçerin de görkezin, kanınızda hayfı milletlen kanaylanıp dur. Görkez yarasın. Yedi bilmezler. Şeydip bir halkı ağırlap hükmürevarlık sürüyor. Ben sonra hiç çok böyle. Anrada biraz düzetiş geçirsek, yankı 70 milyon diyen Uygur'unu 70'lerle bir 10-11 milyon Hıtay'da yaşayanı 11 milyon 8 şeyler hak geliyor da 11 milyon 12 milyona yeten o. Nereden alınız maglumatı? Ay şu nemede Google'la görközüyor.
Şeyle mi? Ha, onu olan aydan şol 93-nji ýylda men şol Uygurlaryň agzyndan eşitdenmeýdi ýa men bu mesele bilen Olar bu soň göçüp onu gitdiler. Ýeri taşlap göçüp gidenler köp. bütün dünyada bolmagy mümkin şunça. Türkiýede de bar, Gazagystanda, Pakistanda, Kazakstan'da gaçyken, Özbegistanda. Özbekistan. Ken. Ine nemede iň köp ýeri Gazagstan 223 000, Pakistan'da 200 000. Türkiye'de 100 000'den 300 000'a çenli görkedi. Belli del tane. Kırgızistan 60 000. Özbekistan 48 000. Amerika'da 8-9 000. 15-nji ýylyň gurmy. Saud Arabistan'da 8 000. 16-18-nji ýyl. Avustralya, Russiýada 3,5 000. 10-njy ýyl. Türkmenistan'da 3 000. 3 000'den azyrak görkedi. Yani Şunu bar Türkmenistan'da da Uygurlar bardy, ýa-ni soň näme Kareýler hem ýaşaýardy, nemisler hem bardy. Türkmenistan internasional jemhuriýetdir. Hemme millet bardy. Sebäp türkmen beýleki milletleri, ine şu taýda aýtmaly ýeri geldi. Sen başga dine ynanýan diýip hiç asan döşünden iten milletler türkmen. Ine men dogduk depem kızlar batdy. Şumalym barsaňyz duran ýadygarlykları. 5 tane dürlü mescit bar. Türkmenliň ýa-ni Sünni musulmanlyň mescididir, Şaý musulmanlyň mescididir. Orslaň ortodoks emelen şolaň mescididir, ýa-ni çerkewi. Soň ýemedir, Ermeni Grigorianlyň ýa-ni mescididir, ibadathanasy. Polyaklaryň hem ýa-ni ibadathanasy bar. Ene. Katolikler. 5 tane dinin mescidi ine men yumrukýaly kızlar badymyň içinde. Olan bar 18-nji 19-njy asyrda gurulanlar. 1800-nji ýyllardan gelýän dowam edip gelen 50-nji ýyllardan şunlar. Ene. Şoň biri bar, şu neçe şoň daşyny dellen ady ýok, mazaryny yumran ady türkmenem ýok. Bir hemmesi zady bizinkiler şu düşünmeklik bilen kabul edip ähli dini öz kalbyna sygdyryp bilýän millet diýip men düşünýän türkmen. Ondan kitabı bar, men özüne tamdan eşden zadym barda, şu kitabı bar emeler, milletler, ýa-ni dinler, olary hiç açan kafir diýmek bolmaýar diýip. Şu dünýädäki 4 tane uly dinin, şu hemmesiniň öz kitabı barda. Her kim öz dini bar. Dini bar, kitabı. Sen dinine meňdeşler bolsa kafir diýip bolmada. Olaň öz dini bar, çokurup ýörler, syptyrman, gatnap ýörler öz mescitlerine. Bizimki ýörler ýöne sen dinine inanan şo musulman näli bolar kafir diýip bolmada. Her kim öz dini bar. Atlaw bolşuň keden görüňiz, biz ikimiz dinlarym der. Şu dini meseleler çözüp berer ýaly okan uniwersitetimiz ýok bulurdy. O eşitmiş, bilmiş, görmüş, inne mana kemine şanykda oňaly edip beni aýdyp otyr halkymyň. Diýjek bolýan zat biz ine ikisän ýurtdaş hökmünde ine şu zatlara bir adam hökmünde her birimiz öz görýän zatymyzy beýan edýär. Ine şu zatlar beýan etdiň diýip sana kafir diýilse ýa mana kafir diýilse näil bol? Ýödi kafir. Onu şu Gurbangula oň ýemesini ýa-ni alasam ogluny ýaşam hökümetini ynanýan adamlar ýaşaryň durun ýemesini molla müftesini ynanýan adamlar öldür kim bolýar? Ene sor. Şonayda men başga şu goşuk adam ýok bolçary. O taýda häzir ýygnak badyr, bize garaşy oturandyr. Garaşýarlar bolýan. Boran watandaşlar sag bolun. Pikir etmeň bular dine garşy diýip, dine garşy däl, şol dinsiz adamlaryň din reklam edýänlerine garşy. Şeýlerak bolýan, galmada sag bolun. Bunukça. Sizem sag bolun, çağıramyz üçin hormatly ýurtdaşlar, sag oturuň, saglykda görüşelim. Emmäňiziň öňünde sag.